Wagtymyzy gowdatlara sarp edelim. Wagtymyzyň gutaran wagty ýatlamagy zadymyz bolsun. YouTube'daki bloggerlar patpişigini olsa şuna yetonu. Näme elingdäki çayçylar padnosmay? Salam dostlar, doganlar. Käbirini düşünmän nämedigine şuna padnos gadyp hatap etýänsiňiz. Şu görýän zadyňyz kümüşdew YouTube knopka diýilýär. Şuna YouTube'da 100 000 patpişig etende birinçi berilýär. Indi arada video gördüm. TikTok'ta, Twitch'ta türkmen bloggerlaryň arasynda YouTube'da birinçi knopkany alan o bu deyip aytıp geçseniz. Yanlış informasiya. Birinci YouTube knopkany alan türkmen bloggerlaryň arasynda YouTube'da bir öwes tip doganymyz. Bula hiç eken. Siz entek şyn almakka, kümüşde almakka. Bir öwes dostumyz Zalatistigini aldy. 1 milyon patpişik etdi. Köpüňiz şoň türkmenligine bilen. Pir Muhammed öwes tip geçe. Inni ýene bir zady. Ha? Men fora berenim padnosmy diýip prosto pir bilen 3000 ballı çıklam da öýlerine baramda şu padnos edip ullanýarlar. Indi şu habarakdyr brat. Siz meni asyk goýýaňyz. Kümeden çykartyp taf dordum. Bula ine birinji doganyk pir öwes dogardam. Ondan başgada mundan populärni ýene bir dogany bar, güç öwes diýip. 10 patpişigi aýtsam gulagyňyz galy hemmäňiz. 10 patpişigi 10 milyon etdi. Bula Zalatistiken mun şeýle bilýän Brilliantowy garaşy otýarlar. Brilliantowy almaly. 11 milyon ýa bolan size galanam isimlikle bonus bolsun. 11 milyon patpişikden geçen türkmen doganymyz bar, güç öwes diýip. Häzir şu wagt Nevstarda güç öwes doganymyzyň öýüne mihmançylyga geldik. Gel dostum. Öwet bilen tanyş bolmagy ýürüýte. Dostum. Ine şolaglan şu. 11 milyondan geçen patpişik. Birinci knopkany alan şoň dogany. Birinci knopkany. Galan 300 000 podдержка. 11 milyondan geçen patpişik türkmen doganymyz bar. Iň güýçli YouTuber Türkmenistan döwletimizde. Habaryňyz bolsun. Ne tuş üstünlükler ettin doganım? Allah öyle. Allah'ın yüzü diye. Ne Türkmen olan Türkmençe yaptı. İnnem şu dostum Brilliantov knopka garaşy. Brilliantov diýmek dünýäde o aýdymçylar, izlesin populär aýdymçylarda ýok köpsünne. Brilliantov knopka. Türkmen doganlarymyz Brilliantov knopka garaşýar. Nevstarda öwes doganlaryň öýüne. Türkmenistan. Sağ ol dostum. Salam aleyküm. Sen ýykmadyň, kümeden olar çykaryp görkezin bile. Öznikinem dakadatsızsa gerek bolsa, öznik ýaşlaýar knopkalaryny netip bolsa ýakyn wagtda suraty düşüp wizasyny liboremy goýup bolýandyr. Siz bilen hemişe ýaly DJ Shadow. Köp sag bolun. Berdibegmen bratellam bilen habarlaşdym. Ops maslahatlaşdym, çağlaryny atyp ösürüp bolar hasam ýanky işleşmeli ýerlerde atlary. O maslahatlar aldım, zat etdim, netip orada ýakyn wagtda diýýärler, daşa ýurda da ekspert eder. Ops daşa ýurt Rossiýa, Belarusya, Moskwa, Amerika bilen aňylarym o ekspert edip maksat netip orada uly täze ýaly uly firma bolmakda. Bir 400-500 000 dollar ýalym ýatyrym etjek diýen, sponsor boljak diýen adamlar we emmesine taw bolsun. Başga sponsordan boljaklar diýýärler. Arkayla haberleşip nerede diýýärler kaýetçek kafeler datlara arkayla haberleşip diýýärler söz ýokdur, wazbrat emmedat badyr. Barýaňa çal barlak görän halamyň wazbrat. Hudaýa şükür günne 3-dan 4-dan çal gitip duran hemme spasiba berdi begmen spasiba. Девушка, фурат düşüreyinmi? У меня вообще парень есть. Выделишь, брат. Выделишь, брат. По-братски, брат, дай раз сделай. Кекче, брат. Одну минуту.
Дорогой, кто это? Извини, брат. Да, birinchidan Arsenal mi ya Real? Ayni Arsenal nima o'ylayapsiz? Arsenal. Arsenal. Hatap. Hatap bu o'yinni nima Real o'tdi. Ava. Real o'tdi. Mena 3 tur var mı qadiya? Shur. Men 4-1 olaram qolgan. Kim utar? Onun 4-1 olsa da yine Dapalnichina gidip, eğer Dapalnichina gitse de Real o'tdi. Dapalnichina gitti Real ya. Tamam. Men 3 tur diyen, senim 4-1 diyen. Hala Madrid. Eğer de futbola men hiç ile bağlanışım yok diyen varsanız, yöne kava sizden evet komentariya almacak olup, bizka barsa, eğer de sen уже evet komentariya yaz başlan varsan, onu Hala Madrid like bassana bunu yiyen. Komentarda qovdat yazacak olsan, onu bunu yiyen. Sen kime baled edeceğim? Bana Klaskola baled edeceğim. El Klasko'da görüşençek. Как только она прикрепила Dostlar, bu videolara görünsünüz deyip pikir edýän. Nubin adlı täze çip bir hepde bäri internetde hiç il pakoy veren ok hemmek şon gurrunu diýär, hemmek şon test edip görýär, her kim barlak görýär we esasy üns beren bolsaňyz, şu videolary öňe itekleýän we şu videolar kän çykarýan şul account Black Mirror adly galçygal account. Sizden bilmeýän bolmaňyz mümkin, ýöne aslynda akazypsa Black Mirror serial eken, hem de ol 2011-nji ýyldan bäri bar eken we 6 sanalyk sezon bar eken. Eýsem Black Mirror'daky çipler eýýän biziň günlerimizde ýetip geldi. Geljek eýýän biziň ýanymyzda ýöne bilany göremzokmy? Nubin adly bu çip sen podsaznaniýaňa, ýagny aňa gidip, oň içindäki ýatlamalar çykaryp, hem de sana dikeldip berýän bir ustroystvo, gadget ýaly prezentasiýa edildi. Bir näçe tanak blogerler reklam etdi muny. Dakyp görenler bar, gözleri agarýa, bir zatlar çyndan hem ýatlaýan ýaly. Ýöne bu çynmy, hakykatmy? Hemmek şu stora berýär. Akazypsa bu prosta PR hod. Black Mirror serialynyň täze 7-nji sezonu çykýar we Netflixde ýam anonslar bolupdyr. Hem de bu şoň bir PR hody. Başda prosta PR hoddan başlap, hasam adamlar force edip muny öňe teklep, herkilek zatlar çykyp ugrady. Ondan soň bular kellesini işletdi we blogerlara şoňa meňdeş zatlary ýuwaşlyk bilen paýlap ugradylar. Hem de ol diňe effekt, prosta effekt. Başga blogerlar var, olara hiç kim ise uğradığını özleri like ve prosmotr üçün yasayalar ve şoňa meňdeş hereketler edýärler. Aslynda bu aňa gidip sen kiçkezat, nädip sen podsaznaniýaňa gidýär, prosta magnit холодильника gelmeýän. И всё. Bärde hiç kelip ultra современный hiç zat ýok. Bu zatlara inanmaň, bar fake we yalan. Bular ýazatlar bollu diýip yglan edilýän ýagdaýynda da ýatdan çykarmaň. Adamyň bedeniniň guruluşyny gaýtalap biljek. Beynin içine girip bilecek, Allah'dan başka hiç zat yoktur. Yalan zatlara inanıp görmeyin, dinleyeniniz üçin sağ olun.